Hemmäňize salam. Bugün size Sümele Manastyryna gezelenjime aýdyp beresim geldi. Ýolda şular ýaly dön ýerlerden geçip Taşdöwrew synadım. Soň Şaglawa gawat geldim. Berdide Sümele Manastyryny uzakdan synadım we manastyra geldik. Manastyra dogry ýöremene başladym. Ýöne manastyr biraz ýokarda ýerleşen üçin ýol ýörep dynyp bilmedim. Soň netijede ol ýere geldim. Ve görünüş Gatowadan berde öňkü döwürlerde ruhanylar dağların gaýalaryndan özlerini ýaşaýyş töredipdirler ve kilisede İsa Peygamber we ejesi Meryem'iň suratyny gördüm. Ol kilisenin diwarlarynda hem şular ýaly suratlar görmek bolýardy. Bu hem şol döwürde ullanan peç. Berde hem ýaşylyklaryň içinden geçip video çekdim. Bugünlükçe aylan çaylan yeterli. Özüňize göz eredin ve bu ýaly videolaryň köpräk gelmegini isleseňiz